Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň döwlet baýdanyň şany senesi Daşoğlu şäherindäki baş baýdak meýdançasyna geçirildi. Welaýatyň baş baýdak meýdançasynda mukaddes döwlet senamyzyň ýanglanmagy bilen milletiň kimişilik gowunç buýsançyny öwren ýaşyl tuğumuz belinde galdyryldy. Daşoğlu welaýat we şäher häkimlikleriniň Denanır guramasynyň welaýat we şäher bölümleriniň, käräşi rahaçlyklarynyň welaýat birleşmesiniň, demokratik agrar partiýalarynyň welaýat komitetläriniň, ýaşyl guramasynyň welaýat geňeşiniň, medeniýet baş bilim we saglyk goraş müdürlikleriniň bilelikli guramatlaryna geçirilen aýdymsady dabara baş kanun we baýdak baky buýsançymyz diýip atlanyrly. Bu ýerde çykyş edenler Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağımızın hemde hormatly prezidentimiz arkadagly, gahrman terdarymyzyň başçylygyny amala aşyrýan beýik işler barada buýsançy gurrun etdiler. Mälim bolşýaly Türkmenistanyň konstitusiýasynyň hadalaryna, döwlet gurulşynyň düzgünleri, halkara hukukynyň umumy karar edilen ýöreleri, halkymyzyň demokratik hukuk we dünýä döwleti gurmak baradaky garaýşlar jemlendi. Çykyşlarda ýaşyl tuğumyza goýulan uly sarpa, türkmen milletiniň döwlet gurulşyny eýleýän orny, şeýle hem baş kanunumyzyň türkmen halkynyň ruhy we demokratik ýörelerini, milli bütünlüğini hemde agdy berlerini aňlaýanlygyny bellendi. Bu ýerde ýaýranylan meden çykyşlar şany seneleri aýratyn joşkun berdi. Ýanglanan aýdymsadarda berkarar watanmyzyň, esasy kanunumyzyň, arasmany pasardaýan ýaşyl baýdagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň ýurdumyzy ösüşörden sary alyp barýan tutumly işleriniň wasby bilendden ýanglandy. Dawarda dördülýän giň mümkinçilikler we şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza sag bolsun aýdyldy. Daşoğlu şäher häkimliginiň agrar we demokratik partiýalarynyň şäher we görewli etrap komitetläriniň guramagyna geçirilen aýdymsady dabara şany seneleri bagşandy. Şany seneleri münasibetli käräşi arkaşyklaryň Daşoğlu welaýat birleşmesiniň, Daşoğlu welaýat gümürhanasynyň, welaýat adalet bölüminiň, welaýat gaýdysynyň guramagyna dawarylmasat geçirildi. Bayramçylygy başynyň dawarly şäherler Aktepe, Şabat, Ruhwelen, Könürgünç, Bollumsaz, görewli etraplaryny hemde Lukmançylyk orta hünär okuw mektebiniň, welaýatyň mali we ykdysad orta hünär okuw mektebiniň geçiren çärleri ýokary ruhunetli gösenli. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we döwlet baýdanynyň güni münasibetli Bekseýtek fadynak moğolumçylyk mektebiniň, Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler partiýasynyň Daşoğlu welaýat komitetiniň biletli geçiren şäherisi parahatlyk geljegi iň mukaddes miras diýip atlanyrly.